Gelin musulman doganlar birlikte pikirlenelin. İnsanın yaşayışına şeýle bir ser saralyn. Bir damja suwdan emele gelýäs. Ene garnyna 9 aýlap garanky we suwly torbaň içinde ýaşaýas. Şol torbaň, suwly torbaň içinde goýa bir balyk ýalak. Şoň içinde iýäs, içýäs. 9 aýlap şoň içinde ýaşaýas. Geň pikirlensek. Şu wagt birini bir suwly torbaga salyp goýsak, gönü ölürs. Emma 9 aýlap Allah Taala'nın hikmeti biz şoň içinde ýaşaýas. Demelýäs. O imitlenýäs. Şoň adam ibret we kudret düşünjek adama. Sonra musulman doganlar dünýä gelýäs, çağa bolýas, ulanýas. O maşgala bolýas, garraýas we ajalymyz gelýär we amradymyz tapşyrýas. Emma kimleri ene garnyny ölýär, kimleri bäbejikkä ölýär, kimleri çağa ölýär, kimleri orta ýaşda, kimleri garrap dünýäden gaýdýar. Köp kişilerin musulman doganlar haram işlere sezawar bolmaklygynyň sebebi, haram işleri etmekliginiň sebebi. Ya olmasa käbir insanlaryň başga insanlara zulüm etmekliginiň, haksızlyk etmekliginiň sebebi. O köp kişilerin özüni betbagyt hasap etmekliginiň sebebi. O köp kişiniň harsy dünýä bolup halal we haram diýmän, kul haky diýmän, har surup ýörmeginiň sebebi. Yene birileriniň amal etmän, namazyny oka, ibadetyň berja etdiýsen, ay ertir bir gün diýip gezip ýörmeginiň sebebi. Köp kişilerin wagtynyň ýa-ni köp kişilerin wagtyny boş we peýdasyz geçirmeginiň sebebi musulman doganlar näme? Şuňa eke sebebi bar, ölümi unutmagy. İnsanlara zulüm edýän, pikir edýän men näme etsem bolýarmy kadiýa, soňsuz hasap ýokmy kadiýa, ýa-da hasaby unutýar, insanlara zulüm edýär. Haram ýollarda gezip boran hemişe şeý diýip gezermikäm diýär. Eline 5 manat ba wazipa wa hondan mersi bolup, emma başyna bir ýekeje bir bela gelýär, hassalyk gelýär, welin gönü akyllanyp özüne gelýär. O başka da ibadetler berja edip etmän ýörenler hem şeýle. Namaz okudysan ertir bir gün, soňky gün. Hani kabrstan dol şoň ýalaklardan. Ertir namaz okujak, soňky gün toba geljek, soňky gün örtünjek diýip mescide gider, ikramadan agzym bekler, ýene bir zat eder diýip ýörenlerden kabrstan dolu. Diýmek şolaryň hemmesiniň sebebi näme? İnsanlaryň boş we gaflatda geçmekliginiň, hayatyny geçirmekliginiň, durmuşyny şeý diýip geçirmekliginiň sebebi näme? Musulman doganlar ölümi ýatdan çykarmak, ölümi ýatlamazlyk. Musulman doganlar ömrümüziň gum sagady eýýam tersine öwürligidir. Öňler şu gün kunla ullanýan sagatlarymyz çykmadyndan öň çüýşäň içinde gum sagatlaryny ullanyp durlar. Tersine öwürüp durlar, şol gum däneleri aşak tükönüp gutarýança şonu şeý diýip näme sagady hasaplapdyrlar. Goýa şonuň misaly ýalak musulman doganlar biziň hem ömrümüziň gum sagady eýýam gözüňize getiriň tersine öwürligidir. Oşol ýokardan aşaklygyna gum dänejikleriniň dökülüşi ýaly, aşak gaýdyp duruşy ýalak biziň hem ömrümüziň gum däneleri akyp dur musulman doganlar. Ya olmasa sagadyň ul diline serediň, ýoş hereket edýändir. Ondan soň minit diline serediň, ol ondan biraz çaltyrakdyr. Emma köpüýümizin ünsörmeýän yerimiz we ol hem sagadyň salym, sekunt diline serediň, şol hiç durýan däldir, ödem gaty çaltaýlanýandyr. Biz uklap ýatsagam, biz gyşaryp ýatsagam, biz nähilek ýagdaýda bolsagam, şol durman aýlanyp durandyr çatlyk bilen. Ana şol aýlanyp duran biziň ömrümizden gidip dur musulman doganlar. Diýmek doganlar biziň wagt ýitirmäge pursatymyz ýok. Her kim ahiret amalynyň uğruna bolmaly we bu dünýämiz üçin peýdaly işleň uğruna bolmaly musulman doganlar. Çünki ölenden sonra bir puşmanlyk boljakdyr. Ol hem käske dünýä gaýtarylsak we gowy salih amal edip biläýsek, namazymyzy kılsak, ibadetimizi berja etsek, Allah'a kulluk etsek diýip şoň ahbaryny çekjekler diýe ölenler. Başka hiç ile arzu boljak gel. Ölenler iýmedik zat üçin, geýmedik eşik üçin, o ýaşamadyk, içinde ýaşamadyk öý üçin, ýa bolmasa minmedik ulag üçin puşmanlyk duýjak däller.
Emma yekece zat üçün pişmanlyk duyjak we käşkäş ol bolaýsa diýjekler. Ol hem musulman doganlar şu dünýä hayatyna durmuşda diýirkä etmediği salih amallar üçün käşkä diýir bolaýsak, käşkä şu dünýä gaýtarylsak, Allah'a kulluk etsek, ibadetimiz berjay edäýsek diýip şey diyecekler diye ahirette. Ahirette musulman doğanlar doğandan gaçşak, ata oğuldan gaçşak, ene çağasından gaçşak. Ahirette musulman doğanlar her kim öz derdi bilen özüm canım halas edip bileysem diýip dertlenjek. Emma musulman doğanlar biz diýirler şu wagt berde. Şunu görýän, eşitip otyr, şu zatlar pikirlenip düşünip otyrs. Bizin tek diýri, bizin tek o tarafa geçmedik. Ölüm diýilen zat berden o tarafa geçişin ady musulman doğanlar. Ölmek bilen ýaşaýyş gutaranok, ýaşaýyş dowam edýär, ýöne o dünýäde dowam edýär. Ölüm şol berden aňyryk geçýän gapymyzyň ady, şoňa ölüm diýilýär. Endi biz diýirler musulman doğanlar, biz şu wagt berde Allah Teala takdir edip sana da şu sözleri dinlemeklik, şu sözleri eşitmeklik Allah Teala müyesser eden bolsa, bul hem sana Allah Teala'nın takdiri bilen bolup oturan zat sen üçün bir fırsat. Hususan şu mübarek Ramazan ayda. Diýmek elimizde fırsatımız var musulman doğanlar. Ertir şol ahmar çekenlerden biri bolmajak bolsak musulman doğanlar. Häzirden ýaşy amallan uğruna bolalyň. Ya da başımıza bir belan gelmegine garaşmalyň. Köp kişi bar şu gününe Allah yoluna gel, halal yaşa, namaz oku, adamlara yamanlık etme, halal işlem uğruna bolluysan, her hilek bahanlarla kaçıyalar. Mungdurlu bahana tapyalar. Emma şol adamın başına bir bela geliya olin, derrew Allah yoluna yıkılya. Kutulsam olya diye hassa olsa. Haramlıqnam taşlaya, içkisinam taşlaya, başka zadınam taşlaya. Musulman doğanlar, başımıza bir belan gelmegine garaşmalyň. Allah Teala el ayak sağlık beren bolsa, aň düşünjäň şu zatları bir-birinden dinläp, gowyny erbet saýgaryp bilýän bolsaň, hakka geleliň musulman doğanlar. Allah ýoluna geleliň. Arasda durmuşa geleliň. Halal durmuşa geleliň musulman doğanlar. Ertürk gün bizem şol ahmar çekenlerden bolaýmalyň.